Ne hormatly ildaşlar, bir komplektimizde ine şular ýalyk. Bugünkü gurjak yerimizde 2 sany PTZ 360 derece aylanýan kamera, 2 sany sesli umumly kamera diýenlerden. Ne, içinde de 80 metr kabelem mevcut. Şular ýalyk. Dowam edýäs. Ne hormatly ildaşlar, dostlar, doganlar, kameralarymyzy gurmaya başladyk. Ene 2 sany PTZ 360'y şeýdip goýduk. Bu näme üçin diýýänsiňiz? Müşterimizin öýünde şu wagtlyş gidip dur. Şunu hem berini görmesi üçin, şeýdip aýlap, görmesi üçin ne şeýdip, şu 2 PTZ şu bir ýere goýuldy. Şuň aňarky ene şu PTZ edýän işine şu tarawyny şeýle aýlap görüp bilýär. Ne şeýdip alýan ýere ene şeýdip görkezýär. Belik ene bugrada duran şu taraplaryny aýlap rahatlykla görüp bilýär. Ne şeýdip görüp bilýär. Dowam edýäs. Ne hormatly ildaşlar. Soğuk diýmen. Şu wagt oğullarymyz ne işläp dur. Ne soğuk diýmen işleýäs. Usta barma. Ne müşterimizin uçtaýynda da 3-nji kameramız. Sesemalya görüntüm. Akıllı kamera diýenler şu tarawyny görmek üçin. Howlusynyň taş tarawyny ýol tarawy şeýle görüp bilýär, eşitip bilýär. Dowam edelim. Indi dowam edýäs ine. Şuňa goýulan kameramyzyň 4-nji kamera ýa-ni soňky kameramız 4 sany diýipdik. Şu kameramız var, şu tarap alýa. Şeýle. Müşterimizin telewizorunda çatdyk. Bu PTZ-ne şeýdip aýlap görüp bilýär. Ýokary aşağı 360 derece aýlanýar. Komşuluğun kadar edeceğine. Bu normal. Onu açık götürmedim galiba. Yankı değil mi? Ha. İhtiyaçın az yine götür. Bu kapıyı normal mi? Resim sahne sapı gördün ya. Hayır resim zaten düşük duruyor. Oldu. Müşterimizin telefonu da çattık. Ne?